Bismillahirrahmanirrahim. Sıfatul Azizin 18. sefheti. İnha Allah Teala'nın sıfatının biri kudret dedi. Bir adamda akıl balık olsa Hudaýyň kudretini bilebilir dedi. Hudaýyň kudretini kullen tevzi verdi. Hemme kaza kadar Hudaýyň eline dedi. Yöne şu yer asmanları halk etti, şu görünen mevcudatlar halk etti. Şonu eli bilen yarattı diýamagyn. Hudaý Teala her bir zady bol deydi, şotada boldu. Bidun halk diyeni, bidun asbab, bidun alat vücuda, adamdan vücuda getirilen zada halk diye. Pes elin alatlar karayfi yok. Ina bir beyttani 97. beytte şu önkü beytin mükemmeli. Şon beyan etiye. Tilini saklamunda kavlu betten, Hudavendim munazzahdır cesetten. Ina dilini sakla. Mundaq yani bular yala qawlu betten. Bir awalqi beytin ta'kidi. Önkide zinhar aydama deydi eliminden halk etti diyama. Hatta dilini de sakla mundaq qawlu betten. Büzre teleke kepten dilini de sakla deydi. Hudavendim näme dip ilki misra önki delili. Hudavendim munazzahdır cesetten. Hudaýyň eli yok ki. Cesetten munazzah. Ceset diýsek Allahu Samet diyen kefin çat tersi olarda. Hudaý la mekan, o Hudaýda cisimde yok. Cisim bar diýsek zaf diýmeli boldy. Cisme ihtiyacı bolmaly bolýar. Hudaýyň cismi de yok. Ina kelami haktakum çün eyledi yat. Enin bir vasfıdır ey adami zat. Ina kelam-ı hakta Kur'an-ı Kerim'de çün eytemnäme Kur'an'da gelip tura yedullahi fawqa aydihim dip yet kelimesi bilen gelip tura. Şonun bir vasfıdır. Ey adami zat. Allah Teala'nın enin diyen ismi işara şu Hudaýyň bir sıfatıdır ol. Hudaý Teala'nın ceset diyen sıfatı yok ahirim. Oydaki yetten maksat kudrettir. Kudrettiğini nazire bilýän enin bir vasfıdır yani Hudaý Teala'nın kudretine delalet etdiyen kelimedir ol yetti yani yedin öz lugati manasy däldir diýdi. Hop. Şonun yedi kudret manasynda alýanyň nereden bilýän dip sorar gelýär sual muqaddar ilki beyt 99-njy beyt şu sual muqaddara jawap. Ina yedi näme dip kudret manasynda tefsirläpdirsiň diýse şoňa berilýän jawap. Aýma bildi Qur'an manisin tuz Gönülni koymagıl sen her qayuyuz. Aýma. Ina ýanky sual muqaddara jawap şi. Amamlar, mujtehidler, peygamberlerden aňarda Qur'anyň mufassiri ýok ahiri. Peygamberimiz onuň ýandaky mujtehid din bilýänlerimiz hemmesi Qur'anyň manasyny dogry bilen şolar. Şolar sözüre tefsirledi. Yani yedullah fawqa aydihim diyeni kudretullah fawqa. Hudaýyň kudreti diýip şol umamlar aýtdy, mujtehidler aýtdy. Pes şoýdaki yet kudret manalydygyny herkes özü lugati mana berip bilmek üçin Qur'any tefsirlen awwalky mufassir peygamberimiz we mujtehidlerimiz şu yedi kudret manasyny aýdypdyr. Ina ýene bir sıfatyna gelip ýetdik. Basar hem sema enin vasfi bila şek. Basar manasy görmek, sema eşitmek. Basar hem sema şonun vasflarynyň biri. Basar manasy görmek, sema eşitmek. Ina musulman doganlar Allah tebaraka ve Taala'nın eşitmekligi göz alat bilen däl. Ya görmekligi de şonu ýalyp göz bilen, eşitmekligi kulak bilen däl. İnsan we mahlukatlaryň kıyanak. Hudaý ýöne hemme zatyň eşdiýe. Taşyň içinde görýär. Ina nekim mevcut erur dünýä we dinde, felekden ýokary ziri zeminde. Nekim her an çiziki mevcut başat diýdik de her bir zadyki wüjudy var dünýäde we dinde. Felekden ýokary ol melekutdaky ýaşayanlar, perişte we amsaluhumlar zir zeminde, yedigat yerin eteginde näme bolýan wakaatlaryň barsyny Hudaý görýändirdem, eşdiýändirdem diýjek ilki beytde. Eşitmek görmegi bi şubha urayb, erör berdek hemişe zahir o gayb. Eşitmekligi
görmekligi şeksiz ve gumansızdır. Eştiyandır. Onam sen zikrini kalban et, daşından et, içinden et. Doğan kalbini daşından et, içinden et. Yüreğini okuyup durandır, yüreğini bilip durandır. Etkadı babarımız yüzüre olmalı. İrur birdek, yani bir yalaktır, hemişe zahir gayb. Ama biz mahluklara gaybdaki meçhul bilip bilmez. Divarın anartını neyem bort geçeninden haberimiz yok. Ayağında geleceğin neyem olacağını. Ama Hudaya eşitmekligi ve görmekligi aynuhu kafides yanak ol Hudaya bilip durandır deydi. Bir beytte önkü beyti tekmilliye. Eşitmek görmegidir kudretidan, kulaktan gözden irmez bilgileyten. Eşitmekligi, görmekligi öz kudretinden göryandır. Eştiyandır. Kulaktan ya gözden ermez diyen değildir. Ey ten, ey insan, ey mümin, ey şenevende deyip hitap etti. Kulak göz bendege hacet erur bes, Hudayım hiç kaysının muhtacı ermez. Kulak diyeni, göz diyeni, insana bendelere hacetu bes. Fakat insan mahlukatlara hacettir. Hudayım bilen hiçbirine muhtaç değildir. Allahu semet, Huday hiç zaten niyazı yoktur dedi. Terelsen ahiratta ey haridar, Hudayım körsetur dostlarga didar. Ina direlsen, terelsen diyen direlsen ahiratta ey haridar, ey dini alğucu, talebe ilim, din satın alayan, din öğreniyan deyip hitap etti. Hudayım körsetur diyen körkeder deydi dostlarga didar. Öz Huday görmeklik Huday görünür deydi. Hudayı şu gözümüz bilen Huday kıyamette görmeklik hak. Ina bir nazm bilen şerhinde da bir beytte izafalandırıptır. Baka darında caiz ru'yatullah olup bedri kamar kebi nazargah. Ina bu beytte ru'yatullah caizdir. Baka darında yani cennette Huday görmeklik hak. Yani nezre bolup Bedir kamar yani kebi. Bedir diyeni 14 gecenin ayı kebi bolar nazarga Huday Teala. Hem kişi görünür deydi. Ina beyt görür mümin biri çunu çıradan geçer bu demde zevku masivadan. Bu da şerhinde Aziziye'de 31. sefetinde var. Görür mümin her biri çunu çıradan geçer bu demde Huday görende hem zattan savulur. Bu davada delili nesse ayet. Huday Teala'nın görmekliğinde ayet ba 21 sahabiden rivayet. 21 tane sahaba da rivayet ediptir Peygamber Aleyhisselam hadisini. Ina Peygamber Aleyhisselam "Seteravne rabbakum kema teravne Bedra leyletil kamari" deyiptir. Hudayı görürsünüz tiz aynuhu Bedir gece yani 14 gece ayı görürsünüz diyalak görürsünüz deyiptir. 21 sahaba şunu şu hadisi rivayet ediptir. Ina veli görmekne bi çunu çınan bil, cihetsiz bil, misilsiz bi mekan bil. Veli öyle Huday korkeder dedi kıyamatta. Bize büyürük bulandat Huday görmek. Veli görmekne bi çunu çınan bil. Nezire korkederke, nezire durup korkederke, bil nirede durarka. Cihetsiz bil, cihet Huday yok, cihet bolacak koda, cisim bolmol var ya da. Misilsiz bil, misli nezireke, nezire olup durarka. Mekan bil. Hudayın ciheti de yok. Cihet o. Bunlar mahlukatın sıfatı. Zafın alamati. Ina o şöyle kim bildirir? İtkibeyt diye. Bir de büyürük bulanda etikadı babarımız yüzüre olmalı. Hudayımızı kıyamette cennette Hudayımızı görüp boluyor. 21 sahabadan da rivayet olan hadis de ba. Kur'an'da da delalet eten ayeler ba. Ina
Oşalkım bildirur bişekligini, bilur ol yaxşı körsetmekligini. Oşal den şol, ismi işara. Şol Hudaý ki, özünün bildirer bişekligini. Ol Hudaý ki, özünün bişekligini bildirýän Hudaý, näzire kökedmekliginde özü yaxşı biler. O sana bize buyrukda näzire keyfiyet bilen, çunu çara edip durmalda. Ciheti nirde durarka, falan durarka. Bilur her adaminin bolsa isi. Bebeyt, inni yine bir sıfatına işaret ya. Kelam ermiş sıfatının birisi. Biz bu beyti koyalım inşallah indiki derse. Yönü şol önkü dersi sede haftaki beytin bir şerhinde bir zaptır yazıptır. İnha Hudaý Tebarek ve Taala'nı görmeklik cennete barlandan Hudaý Teala'nın didarını görmeklik badiptir. Bazı insanlar muhtarı 3 saat medende görür diptir. Herkes Hudaýa nähille etikadı babar bolup gow hyzmat eden bolsa Hudaýa kenrek, Hudaý gowuran bolsa kenrek, az gowuran bolsa azarak. Bazılar 3 saat diptir. Bazılar 3 gün, bazılar 3 hafta, bazılar 3 ay, bazılar 3 yıl, bazısı 300 yıl, 30 yıl, bazısı 300 yıl, 300 min yıl görürler diptir. Ehli behişt 300 yıllap Hudaý Tebarek ve Taala'nın cennetine girip de Hudaý Teala'nın didarına intizar çekerler diptir. 300 yıllap fakat Hudaýyň didarına durarlar. Beýleki cennetin içindeki nimetlerine meyletmediler diptir. Hudaý Tebarek ve Taala'nı görenden sonra ina azizi diyen şerhin 31-nji sefetinde aýdypdyr. Peygamber Aleyhissalatu vesselam Hazreti Meryem bilen şonda toy tutar diptir. 500 yıllap şol arusida bolarlar diptir. Şonda yeri göterip duran öküdün adı Yahuda şotada öldürilip şol ehli cennetlere iýbiçke diýip paýlanar diptir. Yerin öýdi koratini bir öküdün üstünde, öküdi balygyň üstünde, balygy suwun üstünde, suwu garankylygyň üstünde, garankylygy bir ýeliň üstünde goýupdyr diýip İbn Abbas Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın bir rivayet edilen hadisi var. İnşallah Allah can hemmelemi ehl behişt edip Peygamber canın toyuna yetişip Allah canı görmeklik Allah barimede nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Sıbat-ül Aziz'in 20. seffe. Bu kısmette Allah Teala'nın subuti sıfatlarını tanap bariyadi. Kelami hadisir mestur kadim bil enin aygan sözi bika mubitil. İna Hudaýyň kelami hadis değildir, kadim bil. Enin diyene ismi şara şu Hudaýyň aydan sözi, aygan diyene aydan sözi bika mubitil. Ağızsız, dilsiz aydandır. Yani näme diýdi hadis diyeni? Ezelidir, hadis değildir, ezelidir diyeni bendeler bunu tevsif edip bilmeye. Hemçinani ki Allah Teala'nın zatını tevsif edip bilmeye şiyalar. Fakat bendelerin aytyan zadı Hudaý mutekellimu bes. Kepli, onun keyfiyeti, onun nimeti bilen bendelerin buyruk değil. Hadis değildir diýse pes kadim bolsa kadimi tevsif edip bolmaýdy falan juro diýip. Aýny zaty ýalak da zaty Hudaýyň zaty da kadim, sıfatlar da kadim. Pes Hudaýyň aýtýan kelamullah näme diýsek kelamullahın ilki beýtde aýtjak. Halaýyk sözleýälmezkä mutilsin, Huda muhtaç emes hiç işge hergir. Halaýyk mahlukat sözleýälmez diýen sözläp bilmez, gepläp bilmez, dili bolmasa, agdy bolmasa. Agdyndan da goý ýa dilini kes insanyň gepläp bilmez. Emma Hudaý bir hiç sada ihtiyacı yok. Geplecek bolsa dili de ihtiyacı yok, agdy da ihtiyacı yok diýdigi. Ina Kur'an mahluk değil. Kelame zatisi mahluk değil diýdigi. Bir adam Kur'an mahluktur diýse dinden çıkar diýip Azize diýen şerhiniň 31-nji sefetinde aýtdy. Emma şu wagtky ýazylan Kur'anlar näme şu wagt? Ina kagyzy huruflary, harakat, sakanat, noktalary bular mahluk. Çünki insan bular bolmasa insan düşünüp biljekde. Hudaý Teala bulary halk edipdir ki sesu,
sakanatu, harakatu, qağidin yüzüne yazılmağı, bular hadis deyiptir. Yani bular insanın başarmacak dağıtlarını Huday berde sen ötedip bendelerin bitiren işi bendeler çab edip durmaptır mı? İna ilki beytte 111. beytte Hudayın kelamını iki taksim etti. İkinci taksimini aytacak. Birinci taksim kelamı zatiydi ve Hudayın özü zatiydi yanıp tavsif edip bolmaya. Bitilse ya okulsa alsa iliyat bolor hadis erur ey ademi zat. Bitilse yazılsa ya okulsa ya iliyat tutup yürüğünü alsa Hafiz Kur'anlar 30 paran kalıbını alıyorlar. İnhaşçılar bulur hadis yani bulur inha deydi. Şular hadistir ey ademi zat. Ne mi? Berde Huday o kelamı zatiyeti değil de berde bir tesvirini, sayesini yani huruf bilen, nukatlar bilen, harekat sakanatlar bilen insanlar düşünsün deyip mani berde halk bolan. Hudayımның kelamın yaxşı bilbaz, sizinin zatida yok harf avaz. İna Hudayımın kelamını yine bir bilmeli yerini. Hudayın sözünün zatında harf da yok, avaz da yok. İna nekim mahluqda bar erse eyşah, Hudavendim erur enden munazzah. Nekim her ançı ki mahlukatta bar bolsa eyşah, ey din talep ettiyen, din öğrenecek olup duran şadip ululdu vaytya, ulul sıfatlar bilen Hudavendim şondan munazzahdır. Yani harfu, avazu, hurufu, harekatu, sakanatu, qağillan yüzüne yazmaklığı bular hadistir. İnaş vattam Hazreti Musa Kelimullah Huday bilen kepleşti diye. Huday Tebarek ve Teala ciheti de yok, hurufunun avazı da yok. Ne bunun keyfiyetini Hudayın özü biliyoru bes. İnha ol Hudayın kelamı kullun barıp yüreğine singiptir, nezri düşünüptir otadını. Bir de büyürük bolunan zat Huday mutekellem bes, tamam. İnha Hudayın kelam diye sıfatı kutordu. İnha şu 8 subutinin 7. sıfatı irada. Bunu aytacak. Sıfatının birisidir irada. Bunu bilgen kişi yetkey murada. İna Huday Teala'nın sıfatlarının biri, 8 sıfatı subutinin 7'lencesi ina iradet gücüdür. Huday Teala. Şunu bilen adam maksada yeter. Delili nakliniz näme Hudayın iradesinin bardığına deyse Kur'an-ı Kerim aydan dadı Huday Teala'nın öz düşünüp veren düşünüklü şeyle. Yef'alu ma yeşâ'u ve yahkumu ma yurid. Ma kelime-i am. Yef'alu Huday kılar ma yeşâ halan işini. Ve yahkumu hukmeder ma yurid. İradeden zadında hukmeder. Delil akli de inha delil akli. Her birdadaki Huday Teala'nın bendeleri, mahlukat encam verecek bolsa, şonu Hudayın iradesi koşulmasa edip bolmaya. Huday Teala'nın irade var sıfatını. İnha şu atlam adatta bolyan zat Hazreti İbrahim Peygamber oğutta adat yakmak Huday iradesini oğda koşmadı, yakmadı. İsmail Aleyhisselam'ın boğazını bıçak kesmeldi. Huday iradesini koşmadı, İbrahim koştu. Hazreti İsmail'in boğazına bıçağı füyködü, Hudayın iradesi koşulmadı, bolmadı. Pes ona binaen her bir iş edilecek olsa Müslümanın edebinden, edebi kelamiyetinden inşallah eder, inşallah gider, inşallah'ını aytmaklık beter gereklidir. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Vezzuha suresinin tefsirinde getiriptir. Bir neçe sorak ediptir. Peygamber aleyhisselam erti gel aydayın niptir. Şonu inşallah diyemelini gerekli 15 gün vahiy tahiri kalıptır. İna şonu kafirler aydıptır. Huday Muhammed'in Hudayı Muhammed'i efberdi, terk etti. İna şonu şol ayet şu sure nazil oldu. Vezzuha kuşluğun günü bilen kasam olsun. Ma vedda'aka rabbuka ve ma qala. Huday seni terk edenek, seni düşmanla tutanak. İna şon tefsirine müfessirler aydıptır. Peygamber aleyhisselam erti gel diyende inşallah'ını
yadından çıkarıptır deyip aydıptır bir rivayet. Gurrun köfeltmeylin inşallah Hudaýyň iradasy gerektir hemmedat bizim iradamyzyň içinde Hudaýyň iradasy bolmalydyr. Hudaýyň biz iradamyz näme goşsa Hudaýyň sünneti şi ýoly şi Hudaý Taala şoň iradasyny goşýar. Ýoksa iradasyny goşmasaki şol iş wujuda gelmeýär. Qadal sabr tekeniyat sabr qil iradasyz emes hiç iş ýaqyn bil. Ina cüziyaty bilen aýtdy Qıbayt. Qadalsa yani dürtülse bir tiken ayagyna, eline, bedeniň bir ýerine dürtülse bir tikencik de dürtülse ya kelleňden, saçyňdan, sakkalyňdan bir qıl düşse de Hudaýyň iradasy bolup düşýändir. Beduni irade Huda şolardan da bolýar nädir? Onun kişiliklik cüziyatyny aýtjak bolýar. Hemme zatda Hudaýyň iradasyny ýaşaýanyny düşündirjek bolýar. Pes Hudaýyň iradasy hemme işlerinde ýaşaýan bolsa, bir näçe işler üstüme gelýän işlerden beter qynalyp, qyynçylyk çekmesek de bolup biler etkady babarymyz şowalardan soňra. Çünki Hudaýyň iradasy goşulypdyr. Hudaýyň iradasy baýyt bolmary. Eger muri qoyar yer istigapa, weger bir zerre çaqum bolsa bija. Ina onun kişilik qıl düşmeden ne kişilik bir zat ba. Eger muri bir sar garynçyka yerin yüzüne ayağını koyup yürüyse, şu ayacağı bir adacık kum beylek qiyşartyandır. Şu da bir takdiri Mevla değildir diye de Hudaý Taala'nın iradesi bardır deydi. Bulardan ya küçüktür ya ziyada, emestir hiç nemerse bir irada. Bulardan küçük ya uli, hiçbiri bir irade dedi. Hiç nemerse diyen hiç nerse deydi. Nerse diyen zat deydi de. Hiç zat Hudaýyň iradesi bolmaýan bolýan däldir. Pes her işi ihtiyar etmek bendenin işi, ol işi yaratmak, irade etmek Hudaýyň işidir. Inaşyllyk bilen Hudaýyň sıfatyna da ýeteýliň. İnşallah Hudaýyň iradesi hemme da goşulýan bolsa, pes bu zatlar hastamyz bolup bolmasa Hudaýyň iradesi goşulmapdyr. Pes qyynçylyk çekip yani ahwa edip durmalda. Allah can tawfik hidayet berip imanda rasyk ve sabit qadam aylandyrsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Suvatul Azizin 21-nji seffe 118-nji beýt. Bu kısmatlarında Hudaýyň subuti sıfatlaryny sanap barýady. Subuti sıfatlar 8 däne diýdi. Şu 8-nji tekwin. Şonu aýtjak. Sıfatynyň birin tekwin demişler. Hudadan halka ruzi barça işler. Sıfatynyň Allah Taala'nın subuti sıfatlarynyň 8-nji tekwin. Tekwin diýdi, tapdyrmak diýdi. Hemme işler Hudaý tarapyndan tapdyrylýar, tapdyrlyp rızk edip berilipdir. Hudaýdan halka, yani Hudaýdan mahlukata ruzidir, rızktır, barça işler. Hemme işler insanın çi başaryan işi bolsun, çi başarmayan işi bolsun, hemme dadın halıqı Hudaý. Halk yani icadu şey bila sebebin ve aletin. İnha halk yani bir zadi bidune sebebi, bidune alet, bidune esbab vücuda getirmekliği halk diye. Bu halık yettiği Hudaýa. Ina insanın hemme işleri, çi başaryan, çi başarmayan işlerin barçyny Hudaý tarapyndan rızk, yani Hudaý halk edip berýändir bende. Bende ýöne kasep. Bende kasep diýen misal şu wagt bazarda jorap aňyr ber satyp duran oglançyklar näme etýän kasyby etýän. Şu joraby karhana bejerýär ahyryn. Bir ýöne namayan konende. İnsan da halk etýän Hudaýyň halk eden işlerini kökedýän namayişger, görkezip bilýän kasip diýeni bende. Yaratdykim neçük sizni ýo bizni, taqi halk etdi bizniň fa'lamazni. Ina yaratdy kim? Nähili sizi bizni, insanlaryň hemmesini yaratdy, ýokdan bar etdi. Ina ýene biziň etýän fa'lymyzda halk etdi. Ina Hudaý tebarek we Taala'nın bir aýy mübareketiniň mefhumy bi. Wallahu halaqakum we ma ta'malun. Hudaý sizleri halk etdikum zamirjam
insanlara hitap, mahlukatlara hitap. Ve ma vallahu halakakum ve ma ta'malun ve sizin ettiğin işlerinizde. Pes insanın başarayan iyisi olsun, insanın elinden gelmeyen işler olsun, hemmesine Huday halk ettiye, halıkiyet Huday bilen. Ben de yankaytyanım kasep. Eger çendiki koymaz erkimizge, beriptir ihtiyari cüz'i bizge. Eger çendiki bizim erkimize del, Hudayın halk eden zadını, biz namayan ettiyiz. Pes halık asli mucid, taptırgucu Huday bolsa, onun biz insan neyme? Beriptir ihtiyari cüz'i bizge. Bizge de bir ihtiyari cüz berigli. İhtiyari cüz beriptir, insanın ihtiyari maşinin permanı deysek, Huday Teala'nın halkı suht. Suht bolmasa permanı iki yıllap aylarının bilenine hiç yerik kıymıllap bilmeye. İna halan çetine dadı aylasan Huday şu çetin halk et. Yani suht hudruğunu şu çete gittir diye. Mesela sağına gidecek mi? Sağına ile şu sağ çete gittir diye. İna Huday Teala'nın halk etmekliği suhtun orunda, insanların ihtiyardani maşinin permanın orunda. Permanı halan çetine tavlap, halan çetine gidip biliyadi. İnsan da sevap çetine tavlap, permanı sevap çete alsa Huday şöyle halk ettiye, günah çete alsa günah çetine halk ettiye. İna Kur'an'ın ne deliliniz badiyse, insanın ihtiyar cüziyetinin bardığına delil, فَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ metin Kur'an. Bir adam halatı kafir olsun, halatı Müslüman olsun ihtiyar bilir. Huday icbar etmeye. İna her bir işi ki halk bolya, Huday yöne bize ücret verilişi şol ihtiyarımızı haydi taraf sarf etsek, şol ihtiyarımız direkli ücret veriyor Huday Teala. İna İzqi 121. beyt beter açıklaya. Münasip iş erur ya namunasip, ani kılmakta bende boldu kasip. Münasip iş, taat. Şeriatlenmek, şeriate muvafık işe münasip diye. Namunasip, masiyet, günah. Şeriate muvafık de olsa, münasip de olsa. Şonu bende kasip boldu. Halık Huday. İnsan ihtiyarını hayra sarf ettin, Huday şu hayır halk etti. Şere sarf etti, şere halk etti. İkisini de halık Huday. Bende yankaytyanım kasip. Fakat halk bolan zadı köközmek. İna sorar geliyor. Eğer Huday şerde halk edip, Huday hayırda halk edip, şerde halk edip, izinden bendelerine ceza berse, adap berse, o Hudayın özü halk ediptir ki deyilip bir sorar gelse, şu sual mukaddara cevap etti ilki. O şonça ihtiyari cüzüden baz, tapar bende ceza köp kılsa ya az. Şu jagat ihtiyarı cüz'i kiba insan, halan çetini ihtiyar edip bilye, sevap çetini, günah çetini, hayır çetini, şer çetini ihtiyarını sarf edip bilye, şu ihtiyarını sarf eten çetini Huday halk etti. Şol ihtiyarı direkli bende ceza tapar, köp etsin, ad etsin, şon sevabı ücretini alıp başarar deydi. Yine izde burada aytacak. Nekim rizqi ki bolsa şibu bala, yaratıptır eni vacib taala. Nekim her bir rizqi ki, ançı ki deydi Farsi dilinde, ançı ki rizqi ki bolsa şib, aşak yani haramdan yığılanım olsa, ya halaldan yığılanım olsa, fark edip durmaya. Haramdan bir adam ihtiyarını haram yola sarf edip, haramdan yığınap berse de şu rizq, Hudayın beren imeti, Hudayın beren rizqi, halaldan yığılasa da, bağladan yığılasa değil, yukarıdan, halaldan yığılasa da, o da rizq. Şunu ikisini de Hudayı rizq edip veriyor, Huday yaradıptır. Yöne, haramiden veli men gatti bizni, beriptir ihtiyari cüz'imizni. Haramdan yöne men gatti, bendem, haram yoldan iyi biçki yığılama, iyidirme ve iyime deyiptir, oğlan uşağına. Yöne, haramdan yığılasa da bir adam ihtiyarını haram yola sarf edip, oğurluktur, ayrı cüre, haram şeriyete muvafık de yollarına kısmetine gitti. Rizq kavalasa, Huday şu tadan rizqini verir. Emme gözün oyor niye da? Haramdan isen falan eder niye? Şu ihtiyarı cüz veriptir bize. İzde şunu kamillacak bolya.
Huda razı emes isyanımızga, rızasıdır enin ihsanımızga. Huda razı değildir isyanımıza, günahlığa. Huday melgadan dadına gitmeklik isyan diye de. Bir adam falan haramdan yığınama deyiptir, haramdan çete gitti, isyan etti. Huday razıçılığı yok. Yani gitti, ihtiyarı şeyde sarf etti. Huday halk etti. Eğer halk etmeden haram işi edebilecek ki, onun yakşı bilen yaman necri taylanmalı. Huday tamam insanların hayrını halk edip, şehre çete gidenini halk etmesi, onun yakşı bilen yamanı necri taylap olur, deydi. Rezasıdır Hudanın, enin diyeni Hudayın. Hudayın razıçılığı ihsanımıdadır. Yani muvafık bir şeriyeti etmektir. Kaç diyen işinden kaçmaktır. Et diyen işini etmeklik. Hudayın fermanına muti olmaklık. Hudayın rızayeti şol. Kişi razı ediyse isyan kılurga, eymme hükmüdür kafir bolurga. Hayti bir adam razıdır da Huday isyan eder mi de bizi haramdan rızk dinleyip Huday rızk beriyan olsa Huday razıdır da bizi şundan beriptir de diyase hatar kelime. İmamların hükmü kafir diye. Ina istihlal haram kufr dikkatir ya da. Haramı halal sanamak kafir. Kafir de olsa şol kelime bilen dinden çıkılmak katar ba bir dinden çıkıya eden etmişinin hemmetin suva döküye dobara şehadeten aytti dobara namazı ruza udattan gaytalamal bir beyzafe denanatsa talak ol yaşa adam. İnşi kelimeler bilen hey vara hatarlı söz etikad kısmetleri çından perhiz edip ihtiyat etmeklik gerek. Nauzu billah. Kufra varıp bilmeklikten. Haşa lillah. İnha şolluk bilen bugünkü dersimizde kotarar. İnşallah gelecek derslerde Huday Teala'nın bir sıfatını haramdan Huday Teala haramdan rızk edip Huday insana ihtiyarı cüz'i verdi bir giydilerek mesele. İnha bulatlar inşallah kenarrak açıklaya inşallah ilki dersimizde onu açıklap verir. Allah Tebarek ve Teala tevfik hidayet verip de Huday pek aqideden ayrılmasın. Allah can barlamızın yüreklerimize imandan sabit kadem etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Sıvat-ı Aziz'in 23. sefre. İnha bu kısmetleri Allah Teala'nın tekirlenci sıfatı hemme dadı yoktan bar etyendir. Hatta iyi ve içmek, rızk, belki edilen işler, tevfik ve hidayet barsi Allah Teala'dandır deyip şu kısmeti tevzi edip bariyadi, açıklap bariyadi. Sıfatının birin tekvin demişler, Hudadan halka ruzi barça işler deydi. Şunun dombalası. Hemme iş, çiğmeden, içmeden, hemme lahazdan. Ne? Huda zulmetmedi hiç bendelerga, veli tüzü yolunu körsetti alarga. Huday hiç bendesine zulmetmedi. Zulüm diyeni bidun agahi tutmaklık. Huday Teala hidayet yolunu peygamberlerin üstü bilen, Kur'an'ı vermek bilen, indi de ulamaların üstü bilen açıklap koydu. İnsan öz ihtiyarı bilen kabul etmekte. Hopputada kabul etmeyaptır, Huday'ın dinini etmeyaptır. Huday şu öz ihtiyarı bilen kabul etmeyenliği derekli Huday Teala ona azap tutar. O zulümde veli yönü tüz yolunu, tüz diyen doğru yolunu körsetti diyen körkezdi alarga. Ve hedeynâhun necdeyn diye Huday Teala iki yolu açıklap koydu. Oşal halkı kötü yoldan azarlar, alar öz canları zulmeterler. Oşal diyen şol deydi. Şol mahlukatı ki doğru yoldan aziyarlar. Yani şeriat bilen gitmeyarlar. İslam'ın buyruğu bilen amel etmeyarlar. İna şolar, alar diyen şolar öz canlarına zulmetti. Huday zulmetti edenak ki olur. İcbar edip ettirenak da. İna şunun azizi diyen şerhinin 35. sefetinde bir misal uruptur. Günahkar adamları. Bunlar bir değerliğin orunda deyiptir. Hudayın dinini etmeyen asi günahkarlar bir değerliğin orunda. Bir değerli bağa minip bir şahatının üstünde ödü duran şahatını ödü pıçkı bilen kesmeyene duruyor. Pıçkı bilen kesip
Hoy, ketip bolan tarap gatya eli ayağı dövülüp ölüye. Nist bolya. Şo kimden görmeli şonu? Ni erreden görmeli, pıçkıdan görmeli, bağdan görmeli, ya daşını gözläp durandan öz elin öz duran şahasyn ketip, özü yıkılıp, özü nabut boldy da. Indi bu hiç ketden görüp bilmeýär. Asy da aýny şonu ýalak öz ihtiýary bilen özü bile Hudaýyň diýenini etmedi, öz janyny özü zulmetdi. Hudaýyň edeni işi zulümde, Hudaý şoňa mutabyk cezasyny berdi. Adyl. Azab etse bu alam ya o alam, irur bul adıl ey ferzende adam. Azab etse Hudaý Taala bu alam, yani şu dünyada ya ol alam, ahirette bir adam bir bendesine azap berse Hudaý Taala bir adıldır. Ey ferzende adam, ey adam çağalary, adam oglanlary, bu Hudaý Taalaň adylydyr. Azap däldir diýdigi. Kur'an-ı Kerim'de de Hudaý Tebarek ve Teala öýde aýtdy: "Ve ma kana Allahu liyazlimahum." Hudaý Teala olara zulmetýän bolmady, welakin kanu anfusuhum yazlimun. Lekin özleri özlerine zulmetdi. Ýa-ni däliniň şaha menip öz şahan kesipdi, özüni nist edip öldürüşi ýalyp, günahkar adamlarda öz ihtiýary bilen özüni nabutluga saldy da Hudaý zulmeden zady. Hudaý peýgamber ýerdi. Ve hadeynahu necdeyn, iki yolu korkuzdi, hidayet etti, mundan gitsen salah bolarsyň, mundan gitsen guya gaçarsyň diýdi. O öz ihtiýary bilen şu guyu ýoluny, peýşik ýoluny intikab etdi da. Nefessiz halk erur yazi nefestur, enin öz mülküdür, hiç zulmenmestur. Canlı bolsun, canlı mahluk bolsun, ya cansız, nefesli diyen canlı bolsun, nefessiz, cansız bolsun, cemaat bolsun. Enin yani şonun diýeni Hudaýyň mülküdür, zulümdädir. El malik yetesarrafu fi mulkihi keyfe şa diye, keyfe yaşa. Malik öz mülküni nähilli ýagdaýda tasarruf etse, tasarruf edip biler. Ina Hudaýyň mülkü de, Hudaý öz mülküni nähilli edare etse edibersin diýdigi. Bir de Hudaý adyl, ezafa ecbar bilen ceza berjek zady ýok. Ýan kıyanak peýgamber o rahnama o iberip ýollar açyk goýup soň etmese, şol etmediklere Hudaý ceza berjek, o cezasy adyl. Eger afweylete öz fallydyr ol, budur sıdkyň we ihlasyn budur ýol. Eger afwedata Hudaý Taala, ina günahkar adamlar afwedip cennet else, ya ehli öz fadly, Hudaý Taalaň fadly bilendir. Budur sıdkyň we ihlasyn budur ýol. Şu üzere bolmaly. En rahat bul şul dogry ýol şuldur, ihlas edilmeli ýol şuldur, etiqad bawer edilmeli ýollar daşydyr. Hudaý afwedip cennetine else de özü bilýär. Ýok, inhas ýene bir beýtinde şerhinde aýdypdyr. Hudaýdan fadyldyr bermek sewabi, Hudaýdan adyldyr kılmak azabi. Bir şerhinde bar. Ina Hudaý Tebarek ve Teala'dan fadyldyr. Sawap berse de öz fadlyndan berýär. Hudaýa wajyp däl. Hudaýyň boýnuny biz namaz okuysa Hudaýa sawap bermek wajyp da, failun bil muhtar Hudaý. Ina şonu aýtdy. Eger Hudadan adyldyr kılmak akabi. Azap berse de iqab diyen azap berse de ol adylydyr Hudaý Taalanyň. Hudaý Taala failun bil muhtar. Ina biz namaz, roza, hac, zekat, aýry jür ibadet edenler bilen Hudaýyň boýnuna wajypdyr. Bir de sawap bermeklik, sawap bermeklik de fazly, azap bermeklik de adylydyr. Ina ilki beyt beter muhim beyt. Yeter biz amiler gamınça bilsek, tutup muhkam boyun sünsek, eňilsek. Yeter bolor diýdigi. Bolor biz am adamlarga şunça bilsek. Aqidede şu muktar bilsek, şu aydan muktarymyz bilsek. Şunu mähkem tutup boyun süýnüp de eňilsek, itaat etsek bolor diýdi. Ina şerhinde aýdypdyr. Musannif rahmetullahi aleyhim
şikeste nefsiligi özün pes tutup aýtýany weýle ulu agide kitaplarda da şulardan edafa bahs ýok diýdigi. İman 3 türe bolýar musulman doganlar. İman birincisi iman tahqiqi, ol haqiqat iman, olar perişteler o peygamberleriňki. Olar aynal yaqin şe aýdylýan, amanyan babaratlarmyzy hem bizim olar yaqinen bilýärlerden, gögerýärlerden. İmanı taglidi, enha awamin nasyň emanlary. Enha ýurdumyz musulman, enatalarymyz musulman, atanelerimiz musulman. Enha bir taglid şolar şeýtdi, bizde şeýtdi. Şolaň ananyny bizden anýat. Bu imanı taglidi diýe. İmanı istidlali diye ulamalar her bir zada imanı istidlal getirýärler. İstidlal bilen okypdyrlar Hudaýy we ýanky inanmaly zatlar Hudaýyň 8 sıfaty ba, ene 5 tane selbi sıfaty ba. Şolaryň barsyny deliller bilen bilýär. Şol beýtiň öňde işara ilme agaýetden edafa bahsetjek bolma. Ayağın taýyk gideni duýman galarsın. Yeter diýen bolar biz amiler gaşynça bilsek. Şunu motiv bolup eňilip de itaat etsek. Yani ilme agaýdyň üstünde kän bahsetjek bolup durma. Kän adamlar ilme agaýdyň üstünde bahsedip inha çadıktan çıkandır diýdigi. Inha 134-nji beýt. Cemaat ehli sünnet tüzgenerler, didiler turfenazıktır bu yollar. Ehli sünnet vel cemaat yolunu düzelden, tiken mujtehitler, erler yani uli magamli mujtehitler aýtdylar, bu yol beter nazyk yol. Ina Türkmen aýtýandyr, şeriat kıldan inçe diýen yerleri. Ne bu kısmatlarda ilmi agaýitde kän deren adamlardany ayağı taýypdany gaýrmusulman bolup dünýäden geçendir diýdigi. Kän ahmak adamlardan muny düşünüp bilmeýän geçendir diýdigi. Agide kısmatdan Sıfatul Azdin Allama Sofa Allah yar atamyzyň aýdany muktar bilinse bolar, edafa bilinjek bolup. Näme diýip Hudaý falan iş edipdir, näme diýip hop saňa näme? Ol bize buyruk däl ahyrim. Inha ahirki beýti. Uluq ýolny goýup ölgünçe ey ýar, qadam koyma taýar, yerlerge zinhar. Ulu yol diýeni tevhid-i icmali, etiqad-ı ehli sünnet vel cemaat icmali bilmeklik ýoly goýup taýmaly ýere qadam goýama zinhar, ebed diýdigi. Inha imanı icmalini, etiqad ehli sünneti hulasa bar aýdypdy. Şu muktar bize buyruk bolan muktaryny aýdypdy. Şu muktar bilsek bolýar. Olary goýupdany başga bir taýmaly ýere, gyşyk agaýetlere garşy kulak germe, kulak asma. Fakat ehli sünnet vel cemaatyň etiqady babarlaryna kulak asda, bil şondan edafa biljek bolup da durma. Bu üçinde şeriat kıldan inçe yerlerdir. Inha musulman doganlar, Allah tebarek ve taala barçalamyzy tawfik hidayet berip, şu iman rasykda sabit kadem edip, şu Sıfatul Azdin Allah yar atamyzyň öwretip giden agidesinde çyndan bilip we ihlas bilen emel aşyryp, inanyp da Hudaý sabit kadam we saadetmen aýlandyrsyn. Inniki inşallah indiki derslerimizde galan iman we amel kısmatlaryny indiki derslerde aýdyp eşdirýäris. Assalamu aleykum we rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Sıfatul Azdin 24-nji säfe. İmanu amel. Yani ikisi iki kanat bilen uçup bolar diýdi. Bir şeti iman, bir şeti amel. Bir bolup ina şunu aýdyp barýar. Hudadan her ne geldi rast bilgil, tiling birle yine ikrar kılgıl. Hudaýdan näme geldi rast, dogry bil. Yüregiň bilen inan, diliň bilen de ikrar etdi, iman aýtdy. İman diýeni Hudaý tarapyndan gelen zatyň hemme peýgamberiň wesileti bilen gelen ahkamlaryň barsyny kabul et we diliň bilen de ikrar et. Inha imanyň ösjekde bolsa amel bilen bolýar. Ameliň ösjekde bolsa iman bilen bolýar.
imanın bolman dünya doldurup riyazat çeka suudi yok. İmanın bolup imanı östürecek de bolsan amelin bolmasa yönü dil bilen men mümin diyenin bilen imanın ösmez diýdi. Musulmanlyk ýolunda buldur iman, muny bilmez kişi taňla peşeyman. Musulmanlyk ýolunda iman şi, tasdiqun bil kalb, iqrarun bil lisan. Yani dilin bilen ondan ikrar etmeli, yüreğinden de inanmak, inam geçirmeli. Şunu bilmedik adam, taňla diýeni taňla ertik gün diýdi. Ertik gün diýende kıyamet günde peşeyman bolar. Yaqin bilgil ki iman bolmagay kem, erur birdek ziyada bolmagay hem. Inha aşkar bilgil sen, iman ne ziyat bolur ne kem bolar. Erur birdek yani bir yalak bolur, ziyada bolmagay hem. Hiç wagt. Çün Peygamberin zamanındaky iman getiren musulmanlaryň da şol hamun altıda da inanyp dil bilen ikrar etmekdi, şu wagtda şol. Eýsem falanyň imany kana, imany ada yok, olar amel. Amelli ariyat alınıp aýdylýandyr diýdi. Bu sözdür ehli sünnetniň tariqi, cedel etdi bu sözde her fariqi. Ehli sünnet ve cemaatyň ýoly şi, iman kemu ziyada bolmaýa. İman hamun inanmaly zat, Allah'a inanmaly, periştelerine amantu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir vel qadar hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala vel ba'thu ba'dal mevt. Şular iman diyen hamun altı zat ya yedi zat. Bolar emma amel zaidu nuksan, tafar yakşi amelden ucre insan. Emma amel zaidu nuksan bolur, tafar yakşi amelden ucre insan. Amelin zaidu kem bolup bilir bir adam namaz, ruza, takvasyny köfeldip de başarıya, adadip de başarıya. Amel ziyade kem bolýa, emma iman hamun yedi zat. Tafar yakşi amelden ucre insan. Yakşi amelden ucret tafarlar. Emel eylen velikin aymagaysiz, emelden dahili cennet bolurmy? Emel eylen, emel edin diýdigi. Ýöne aýtmaň, aymagaysiz diýeni aýtmaň siz. Emelden cenneti dahil. Inni emel etdik bede cennet wajib diýmän. Cennete girer diýmän. Ina onu Hudaý kabul etdiýen Hudaý, Hudaýyň kabul etdiýen zadyny bilmekde, o da gaýb zat. Ol insanyň gudratynda däl. Ýöne eýsem emeliň näme peýdasy bar diýse, emel sebebe rahmeti ilahi bolýar. Fadlynyň inmekligine sebep bolan zat emel. Hudaý öz fadly bilen cennete getirer. Ol gıymet däl. Ina şu beýtde şunu aýtdy. Emel eýlen welikin aýmagaysiz. Aýtmaň, siz aýtmaň, emel etdik indi cennete girer diýip aýtmaň. İzayçak. Çol emel insanyň goweden etmişini öňçäk niamatlary bilen çekilmeli. İnsanda 3 türe defter bolmaly, 3 türe ýazgyt bolmaly. Ina birincisi meselen eden ibadatlaryny Hudaý Teala raýgan beren niamatlary bilen derňek görmeli. Ondan artyk maç bolsa, ol bir deftere geçmeli. Defter günah. Günahlar bilen çekilmeli. Son günaha agyr bolsa cenneti iten diýdigi. Ina hikayet etdiler. Hazreti Cibril Peygamber Aleyhissalatu vesselam'a gelip bir hikayeti naql edipdir. Geçen ummatlardan birinikin naql edipdir. Bir deryanyň ortasynda bir dağın köweneginde yaşapdyr bir adam, wallahi alam ya 300 ýyl ya 400 ýyl hulasa şo muktar yaşapdyr, şodur şu uzret edipdir özden. Yani ilden çıkıp bir cezire geçip, cezirede de bir dağ bolmaly, dağın içinde yaşap, iýiçketi de şo yaprak mafraklar bilen iýiçip gündüz arada gece şodur şuna daňatýança ibadet bilen geçiripdir. Şonna Hudaý tebarek we taala bendesine aýdypdyr, ey bendem. Yani bir lahzada bihut geçirilen zady ýok, ýankylyň kullen behadr tavan Hudaýyň ibadeti bilen geçiripdir. Ne ogluna meşgul bolupdyr, ne bir
İbiçke meşgul bolupdyr, ne zendegiye meşgul bolupdyr. Kullen uzletedi Hudaýyň hyzmatyna geçiripdir. Şonda Hudaý tebarek we taala sorapdyr: "Ey bendem, öz fadlyma salaýmy ýa eden ibadetiňe wara bereýinmi?" diýipdir. Şonda ýanky bende aýdypdyr: "Men özüm eden ibadetime wara eda bera" diýipdir. Çün eden ibadetden başga iş etmepdir da bende Huda özü yetip öz perwendetine. Şonda Hudaý tebarek we taala beren niýamatlaryny getirin çekden görüň diýipdirler. Ene eden sawaplaryny, sawap defterini getiripdirler, eden beren niýamat defterlerini getiripdir. Hudaý taala şol ýanky bendeňiň 300 hurdy ýyllap eden ibadeti bir iki däne gözüniň mugawalyna da yetmepdir. O berilen ayağı, eli, büýleki nefeslen täze jaýyna gelip gitdirmaklygy bu zatlardan daşary bir şu iki göze de yetişmepdir. Şunça eden ibadatları. Şonda derrew ýabyşypdyr. Ya Rab, men öz fadlyňa sal. Öz fadlyna sal da behişde edipdir diýe. Ene Subhatul Aziz şunu aýtdy: "Emel eýlen, emel edin. Aýtmaň emelden de cennete girýär, cennet bizinki diýmeň. Onu hesap kitabı kän. Enin emrin delu janyň bile al. Eger amel kıl hem özüniň fadlyna sal." İlkibeyt mukammel etdi. Enin diýeni ismi işara. Hudaýyň. Şo Hudaýyň buyuruny ýürekden jany diliňiz bilen edin. Emel kılıň, öz fadlyna salyň. Hudaý jan öz fadlyna. Ondan şeýle namaz okuýjakda Hudaý jan kabul et, öz fadlyna sal. Eden ibadetler şu ate gelýänçe eden ibadetlerimi Hudaý jan kabul et, öz fadlyna sal diýip fadlyny getirmeli. Yan kaýdalanamaz. Eýsem namaz okyp da cennete girip bolmajak bolsa, roza tutup da cennete girip bolmajak bolsa, yanka adam 300 ýyl 400 ýyllap ibadet etdi cennete gidip girip bolmajak bolsa, biziň namazy ibadetimiziň näme suwdy ba diýilse, şo Hudaý Teala'nyň fadlynyň gelmekligine sebep bolan zat bolýar ibadet. Yatan öküde iým ýok diýendirler. Ene şoň ýalak ýöne dil bilen, guru dil bilen ibadet diýenmedi bilen Hudaýyň fadly seň üstüne gelmeýe. Hudaýyň fadlynyň gelmeklik sebeplerini amel etmeklik bilen muhayya etmeli. Nesip etse behiş öz fadlydyr ol. Emelge ittika kılmay emel kıl. Nesip etse behiş öz fadlydyr bil. Ol diýipdir men bil. Nesip etse Hudaý Teala behiş nesip etse Hudaý öz fadlynyň berýär. Sen ol ibadetiň güýji bilen, oň sawaplarynyň güýji bilen däl. Emelge ittika kılmay emel kıl. Emelge dayanman emel et. Az kuja malum amelin kabul etdiğin Hudaý ki az kuja malum sen emelin kema huwa haqqu amel bolup tani kabul edilenligi. Ýöne umydyn kän bolmaly, kabul edendir. Na umyd da bolmaly. İnsan howf rejanyň ortasyna ýaşamaly. Ina Seyyidina Hazreti Ömer radıyallahu anhu aýdypdyr, şolardan ulugy alınmaly. Ina aýtýar, eger Hudaý tebarek we taala aýtsa diýipdir, dünýäniň hemmesi dowzahy boljak, bir nefer behişti boljak diýse umyd etýän şo bir nefer özümdir diýip. Emma Hudaý Teala dünýäniň hemmesi behişti boljak, bir nefer dowzahy bolar diýse gorkýan şo bir nefer özüm bolmaklygym diýipdir. Ýani şu jere howf rejada bolmaly. Amel edip arkan düşüp ýatybermeli, bir hyýal bolmaly däl. Howfun da bolmaly, umydyň da bolmaly. Qaraz ol kim amelge bolma magrur. Amel kılgıl amelge bende ma'mur. Qaraz Hudaýyň maksady kelamşy, lobbe kelamşy, magzy kelamşy. Subhatul Azim. Bende emelge magrur bol da aldanma. Men falan jere namaz okuyundur, roza tutum. Ujup gelse şeytanyň ulakon duzagy ujupdyr. Özüň halamakdyr. Amel kılgıl amelge bende ma'mur. Hudaý buyurupdyr etdi. Ýeri bilen näme işiň bar diýdi. Ene musulman doganlar pes Farimid Allah jan salih amel edip iman bilen amel bile gataşdyryp sabit kadem edip ahir demde iman Bismillahirrahmanirrahim. Subhatul Azizin 26-njy sepde. Amel kılmaktan ehli istifada didiler nuri imandır ziyada. Amel kılmaktan ehli istifada diyen evliyalar aydıptır.
nuri iman ziyada bolor. Yani evliyallahlar aydıptır. Bir adamın imanlı bendenin emeli kän bolsa, namaz, roza, hac, zakati, ibadeti kän bolsa, şonun imanı ziyada bol, yüreğine coşur. Şu nuri iman insanın yüzüne de vurur diptir. Yani falan şu Türkmenin arasında falani nurani adam diye yüreğinin nuri yüzüne de çıkar deydi. Pes bir adam emel kân etse, ibadet kân etse, şol bir heybetli adam olur. Nurani adam olur. Ina şu vatqi takva aradaki ustadlar, takdirler görenlerde emeli kân adamların heybeti vardır. Sana bir tevhip qaharlanıp duran adamda yani senden çekiniyandır sana. Çekiniyar. Ina şol imanın nişanatıdır. Allah can baremede nesip etsin. Vegerna bulmaz iman zaidu kem akida bulduray ferzende adam. Vegerna kelime Farsi. Ina vegerna yoksam iman zaidu kem bolup durmaya. İman hamun şol ehl-i sünnet vel cemaat etikadı. İman şol 7 iman ya 6'da da inanmakdır, başka da değil. Sahabaların imanını şoldu, şu atı müminlerin de imanı. Aqide buldur ey ferzende adam. Aqide şi. Fayda-i amel salih, amel salihinde peydası iman bilendir. Biduni iman bendelerin ameli aslen kabul olmaya. Amelinin nef'e hem iman bilendur. Kaçan yalnız amel kılgan bilendur. İnha amelin de peydası, imanı amel dedi. Amelin de peydası nef'i iman bilendir. İmanı bağ olsa şeyden etmişi sudu var, peydası var. İna şu attam kafirlerin emeli amel del, imanı yok da. İna amel kafirler delil ber iman bolup bilmeye. Kovi iş ettiği insan dostane işler ettiler kafirler. Şu 6'da inanmayan adamlar onların ameli imanı delalet etmeye. Ama iman amele delalet ettiye. İna Kur'an'da Huda Tebarek ve Teala ete innellezine kafaru o tür adamlar kişi 7'da inanmayadılar ve matu öldürdü ölüptüler ve hum kuffar olan halatında felen yuqbala min ahadihim mil'ul ardı zahaban ve lev iftada bih. İnha onların dünyanı doldurup dünyanı kıdıl edip de Huda yolu edip vereni bilen nefediye vereni bilen de onlardan kabul edilmez dedi. Emelin nef'i iman bilen dedi. İmanı yok olsa kaçan yalnız haçan dedi. Haçan yalnız yani tek amel bilen peydası yok. Şoların ki kafirlan ki sözüre olup aylaniya. Na'udhu billah imansız kişini kabul etmez Hudayım hiç işini. Na'udhu billah. Penah be Huda dedi. Huda'yı penah getiriyen, Huda'ya sığınayan imansız kişilikten, imansız olmaklıktan. Huday imansız adamı hiç bir dadını kabul etmiyor. Metin Kur'an yan ayttık. Felen yuqbala min ahadihim mil'ul ardı zahaban ve lev iftada bih dedi. Dünyanı doldurup kıdıl edip de Allah yoluna fidye veren ne olsa onu hergiz kabul etmek için maye-i amel iman da mayesi yok. Egerçe yaxşılar amalın etse tasadduk yer yediğinin malın etse. Yine şol ayani bir ifde beyt et getirdi. 148. beyt. Egerçe yaxşılar amelini amel etse. İnsan dostana gayriye kömek ediptir hayrin ya tasadduk yeryüzünün malını etti. Yeryüzünün malını doldurup sadaka vereni bilen de onda da ona sudu semer yok. Yine Huday şeyli bir Erhamur Rahimin şoların faydası dünyada var deyiptir. Sözüre sadaka verse ina şol bedeni sağlam qalar deyiptir. Malı ösör deyiptir. Şu dünyadaki beri peydalar var mı? O dünyada peyda sudu semeri yok deyiptir. Ina Müslüman doğanlar sadaka deydik. İnne kafir olup da verse şu dünyada sıhhati beden o ziyadatu mal o ziyadatu umur ne peyda beriye dedi. İnne gelip Müslüman etse nama. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayet ya
hassinu amwalakum biz zakati. Mallarınızı halalandırın, daşını gaf sandığa salın, mahkemlen, daşını qayimlen zekatını vermek bilen. Mallarınızın üşürünü, zekatını çıkılsa mal mahfuz olur. Deydiği. وَدَاوُ مَرْضَاكُمْ بِالصَّدَقَةِ Meridlerine de sadaka vermek bilen davalandırın. İnha davalandırın diyeni, inha bir adam meridlese sadaka diyen qadan pişirip vermeliydik de velev bir şıkkı temra bir hurmanın bir kaptalını yarısını ver. İnha sadaka diyeni et sadakatu la yutimmu illa bil qabd. Qabd bilen moliya qabd edilecek de pul ya ayrı cüle bir ratları verip bir el ele vermeklik sadaka-i vakii. İnha şular yalık sadaka vermeklik Peygamber Aleyhisselam aydan sözü sadaka verin İnşallah sadaka vermeklik ömrün uzoldur diye. Bir de canın sağ olur diye. وَدَاوُ مَرْضَاكُمْ meridlerinizi davalandırın, sadaka verin. Bizim ecemiz var, dedemizin nenesi var, 96 yaşında. Eli açık adam. Şu vatta zende. İna bende Huda ömrün sadaka verip gelişi. Eline gelende adı şodurşuna geçiriyor. Şu vat 96 yaş. 97 yaş. Şol yaşları bilende elhamdülillah şu vat hiçbir derdi yok. Fakat qarrılığı var, zafı var diye. Doktorlar gelip baktılar, ne şunun qant kısmatı var, ne peşarı hun, ne kalp, ne ayrı çerbi hun. Şu vatta rayişlerinde hiçbir yok. Elhamdülillah. Fakat qarrılık derdi var diye. İnha Peygamber Aleyhisselam'ın aydan hadisi davu mardakum bis sadakati meridleri sadaka vermek bilen davalandırın diyen kefi. Bu tada amel bilen, tecrübe bilen sabit Peygamber Aleyhisselam aydan kefi. Üçüncüsü وَاسْتَقْبَلُوا أَنْوَاعَ الْبَلَايَا بِالدُّعَاءِ وَالتَّذَرُّعِ Ya amvac el-belaya deyiptir badileri. Cürü mevcurup duran bela-u qiyinçiliklerin önünde dua bilen istiqbal edin, dua edin, tezarru edin deyiptir. İnha musulman doğanlar, dünyanın yüzündeki musulmanların qiyinçiliği için hemmemiz el fereyleyin. Enva belalar musulman yurtlarda, musulmanların üstünde var. Huday ankad etsin deyip, inha ağda bir ittihad, şevkati İslami'ni duvara qaytarıp versin deyip, inha dua edelim. Peygamber'in buyruğu. İnha beyt, tasadduk yeryüzünün malini etse, sadaka vermekle hiç sudu semeri yok dedi. Yöne ayttılar, sehati beden o, ziyadatu mal o, ömrünün uzun olmaklığı şu kısmetlarda sudu ba deyiptir de, şu dünyavi peydalar ba deyiptir. Riyazet birle bolsa ertavuk hiç, o şelkim sıdkı yoktur kılgani hiç. İnha riyazet diyen horluk bilen bir adam iman nimetini nesip etmeni, aylar günler namaz okuyup roza tutup inancı bolmasa, inha onun ertavuk hiç daki eden kılgani hiçtir deydiği, hiç kabul değil. İna hükümetin Kur'an sarahatını aydıptır. İna ulamalar aydıptırlar. Neticeten bir amil ki, bir amel etyen ki inamı var, Hudayi inancı var. Inamı bolman durup da kafirler bir işleri etse, ihsan dostana ihsanlar etse, hayırlar etse, şunun hiç sudu semeri yok deydi. Aynı şun yanıp deyiptir ulamalar. Bir adam imanı olup da amel ettiği yani riya için etse. Bu da halis bolmadı. Mınkıda edin etmişi şol Hudaydan gayriden almalı diye. Bolar dövdak anın ahir mekani ve kutulmaz her gidenden cismu cani. Bolar dövdak bolar. Şon ahirki mekani. İna dünyanı doldurup sadaka versin. Dünyanı doldurup ayrı ihsanatlar etsin. Kovluk etsin. Yüreğinde mayi iman bolmasa, nimet iman yüreğinde bolmasa, kutulmaz her gidenden cismi can. Dövdaktan hiç vaat kutulup vermez. Metin Kur'an Huday Tebarek ve Teala şeyleyt ya. Ulaika ashabun nar hum fiha halidun. Şular o değillerdir. Hemişelik qalar deyiptir şanla otta.
Ina musulman doglar, pes imana çağaçıklarımıza çınnan ähmiyet bereyliň we subatylazyň ilki kısmatlary imana girişýär. Ina iman kısmatlary Hudaýa inanmaklaryny aýtdylar. İlki aýdylajak zatlarda şo 7 imanyň hemmesini ýeke-ýeke aýdyr. Onu berip, öwrenip we balalarymyza, çağalarymyza öwredip iman nuruny ýöreklerine ýaktylandyraýlyň. Ýoksam emelmediň peýdasy bolmaz diýdi. Eger iman nesip etse kişiga berur özre enen hop kılmışyga. Eger iman nesip etse bir bendäge şoňa ücret goýar. Hop kılmışyna, hop diýen ýaxşy eden etmişine ücret berer. Ücreti näme? Cennet. Cennetiň içinde Hudaýy görmek, aýry niýamatlar. Eger çendiki kebair kılsa bihat temuda kalması imanlığı muabbet. Eger çendiki imanlı adam günah kebireni bihat bi endaza kânet diye zor işimiz günah kebire de olsa iman yüreğimizde bağ olsa temuda kal. Temud diyen tamdır deydi. O dowdak. Dowdakta kalmaz. İmanlı bende muabbet. Muabbet kelime Arabi hemişe ebedi kalmaz. Ina metin Kur'an Zilzal suratında var. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Hayti bir adam bir zerre hayretse de şonu görür diptir da. Yani bir iman ediptir eden hayri. Şu imani ahir ol adam elinden tutup dowdaktan çıkarar deydi. Ina musulman da onlar pes şeriat kıldan ince diyen yerleri ve şeriati şu kısmatları yani esası din. Dinin esasları, dinin payaları, dinin sütunları inhaşı imandır. Usulü din 3 tanedir. İman, İslam, ihsan. Üçü de mertebettir birine. Şu iman kısmatını inanmak kalbin işi ve inanlayan zattaki hemun bir tane bir inanlayan zattır hemmeti bir peygamberin zamanındaki musulmanlar da şuna inanlayadı. Şu vakti musulmanlarda imanlar bir yani emel ziyada ve kem bolup bilýär. Olaryň imanlar güýçli, imanlar zayıf diýip aýdylýan istilahlar emelleri güýçli, emelleri zayıf diýdidir. Pes Allahjan barlamyň iman emellerimizi östirip sabit kadam aýlandyrsyn. Wassalamu aleykum we rahmetullah.